Bismillahirrahmanirrahim. Bir wagtda bir padişahın ýanynda bir ewliýa adam günne barýanmyşdyk. Ey padişah ağa, sen ýagşylyk etjek adamyňa ýagşylyk edibe. Hudaý Taala telek adamy senden sowar diýip günne şunu aýdýarmyşdyk gel. Ey padişah ertiň haýyrly bolsun. Ýagşylyk etjek adamyňa ýagşylyk edibe, telek adam öz päýlinden tapar diýip günne şey diýärmişdik. Ham mene bir gatdalyna min erzişli bolup barýany gowdaga diýär-de padişahyň ýanyna gelip, "Gow nasihat aýdansaň padişahyň ýanyna gün bogun mahbubiýeti artansaň, şeýlegli adam bolansaň, ham wezirler ýokuş görmäne durupdyr, ýüreginden owat turupdyr. Hasadat etmäne durupdyr. Allah Taala näme diýip şunu padişahyň ýanyna mahbub edýärdi? Hudaý saklasyn. Ham bir naqşa çekipdir. Ham ýanky adam gidenden soňra padişahyň gulagyna aýdypdyr. Ey padişah, sen günneş ertini bilen sen ýanyňa gelýär, sana bir zatlar aýdan güç bolýar diýipdir. Emma seni ýamanlaýar, haşy otada bitada diýipdir. Oý näme diýär diýipdir, wezirinden sorapdyr. Onda padişahyň agdy porsu diýär diýipdir. Padişahyň ýanyna baranda agdynyň ýesinden jytap bolanak diýär diýipdir. Onda näzire bileýin diýende, onda erti gelende ýarlaňa çagyr, ýanyňa geliberende burnu tutar öz diýipdir. O ham gidipdir, bolýar diýipdir, erti azmaýş edin. Indi bir wezir gidipdir 10 kellesini ýemane. Eýem zananasyna bir sarımsak atylýan nahar beşir diýipdir. Uğnaşdyr ýene bir zatdyr. Sarımsak baryna at diýipdir şoňa. Sarımsak baryna atdyrypdyr. O ham ýanky ewliýa adamy çagyrypdyr. Günersan nahara çagyrýan gelipdir. O ham ýankydan ýydyr bilen ýydyripdir. Indi agzynyň ýanyna barp bolar ýaly. Näme? Sarımsaky ýenseň agzynyň ýesi gelipdir on ha. O ham aýdypdyr, erti padişahyň ýanyna baranda özüň hawasyň deme dağlyň porsiýanlary hadipdir. O hem erti barıpdyr. Ruzy yazno erti bolupdyr. Padişahyň gapsynyň geri akamda padişaha ertiň haýyrly bolsun. Ýagşylyk etjek adamyňa ýagşylygyny edibe, ýaman öz päýlinden tapar diýenmişdik. O hem şey diýende padişah düýünki weziriň waswasasy, şugullygy, hasadatini hakmy hadip, şoňa allanyp pahyr, bärrek gelsen bir işim ma diýipdir. Bärrek gelipdir. Bir metrliğine galanda ýanky adam elini tutapdyr da näme diýip aglym porsiýa padişah edýet çekmesin diýipdir. Ewliýa adammışdyk da. Aham padişah görüpdir, hak. Şu weziriň aýtýan hak bolsa bolamyly diýip. Aham ming da adaty şemişdik. Günne erti bilen gelende bir kagıda jaýzy ýazyp berýänmişdik. Meselem 1 kilo gyzyl berden göweriň diýip. Meselem falança elmas berden göweriň diýip. Günne erti gelende şu gaw keplärligi sebäpli bir anam berýänmişdik. Aham şoň gelende gel anamyň berýän oňa saňa diýip hazinedarlaryna aýdypdyr. Şuna öldürersiňiz, dersine de saman tıkakamda bazalaryň içine asyp goýarsyňyz diýipdir. Bolýa, bir de o ham ýadygyly, ýankyda öz jaýzasymy gadyp gidipdir we ýene ammara barmaly, jaýz almaly ha inne. O ham ýolly görüpdir, ýanky şogul wezir gelipdir, hasadat edýän wezir. Onda näme boldy? Ýok hesap bolanyk, düňkü kefaýtdan padişah diýeni berge berdi, öňkönki diýipdir. Şuň bir jaýzaň maňa berasen diýipdir. Padişah günäsini geçdimi hadipdir da, o samsyk o Hudaý Taala defesinden wurjagyny habary ýok da. Hasadat edýän özüňe degijegine habary ýok da be. Ham şuň jaýzaň maňa berdiňi bolýar diýip, sen alar diýip, maňa gelekkä, maňa Hudaý Taalaň razylygy gerek diýipdir. O ham barypdyr, ambardara baranda. Şu padişahyň jaýzasyny maňa berdiňi gorsagyny tutup çekapdyrlar ony, gelipdirler ony. Yo näme etmeli hanemet padişah seni öldürmelidir. Dersine de saman tıkmalypdyr. Şu kagydyň eýesine diýipdir. Gelipdir. Yo men ne o diýip, yo bolmar. Gelip kellerin kezakamda dersine saman tıkakamda şäherde asyp goýupdyrlar diýär-de. O ham ewliýa alamyň derse diýip aýtýar. Her kim hasadat etse öz aýagyny özü çapýandyr. Hudaý Taala nazırdır. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.